Hawa-da, bu-da bir ulakan gürrüň-da. Ýani her kim mowludy kabul etmese kafir diýen ne bar biziň aramyzda? Şu mowlud diýen bäş zatdan ybarat. Özüň görüp dursuň, barýan alym. Allanyň kelamy owal okulýar, Allaň kelamy tamam bolýar. Allanyň zikri üçin. Pygamber Aleyhissalama salawat. Pygamber Aleyhissalamyň taryhy dileg. Şu bäşisi Kuran bilen sabyt. Şu mowlud dogry däl diýse, Kuran dogry däl diýip dine çykmaz diýip muny. Şu dogry däl diýse, Kuran dogry däl diýip dine çykmaz diýip muny. Onuň şu daýynyň bu-da näme nälekem dawa? Mowludhanede bäş zat bar diýýär. Kuran okylýar, hadys, salawat okylýar, dileg edilýär falan diýip. Bu bäş zat Kurandan sabyt. Her kimde muny inkar etse, bu-da kafir diýýär. Mujtehit bolupdyr öz ýanyndan, nauzbilla. Ha. Mowludhany Hanefi mezhep boýunça bar zat, ýok zat däl. Kim hemişe gürrüňini aýtýan ki, ýöne ýyla birçe gün Mowlidin Nebi ýahyma, mowlud etdiler. Mowlidin Nebi pygamberiň bolan güni okylýar baba. Pygamber mege näsirap boldy? Pygamber näsirap dünýä geldi? Bir tarap geldi dämi? Şu bolan gününi poşaljak dämi? Şu bir bolan gün dogrusy. Şu bolan gününe Allama Leknewi rahmetullahi aleý Bütin türkmenleriň hemmesi şony kabul etýär. Mejmutul Fetawa, Hulasatul Fetawaň haşiýasynda, dördülenji jildinde, 335-nji sefesinde şu Mowlud hanyň üstünde gürrüň edende, şirini paýlaýarlar diýýär, köke paýlaýarlar diýýär. Bu dogry däl diýýär. Köke paýlap men sogap gazanjak, dogry däl bu diýipdir. Näme diýip? Şoňki o zat pygamberiň eden zady däl-de. Häki Mä uhdise ala hilafil hakda barda, pygamberiň etmedik işini bar ki biraz döredipdirler. Pygamberiň tertibine ters. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär bilýäňmi? Men duşenbe güni araza tutman gawy görýän diýipdir. Näme diýip? Şo günde men dünýä geldim diýýär. Pygamber Aleyhissalatu vesselamdan duşenbe günüň arazyň hakynda soralanda Pygamber Aleyhisselam diýipdir, Zâke ýewmun wulidtu fih. Ýagny duşenbe güni men doguldym, duşenbe güni dünýä geldim diýipdir, şondan içeri araza tutýan diýipdir. Hop sen pygamber dünýä geldi diýip sen eger pygamberiň edenini etjek bolsaň araza tutmaly. Size sufra ýazýaňyz. Dogry beýlesi beýlek dämi şoň. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Pygamber Hudaý sen men duşenbe gün dünýä getirildim diýipdir. Hop pygamber sen duşenbe gün dünýä gelipdir diýip haýsy bir Dawazdag Rabiýellewwel bir zat diý. Sen pygamberiň sünnetine mutabak boljak bolsaň sen arada tutmaly. Sen tersine gaýtam iýýäň ondan-da kärräk iýýäň gurbanyň boýun başga günlerde. Dogry bolarmy şu? Seýit Muhammet bin Alewi Maliki aýtýar, Hâzâ ýedullu alâ ennehu sallallahu aleýhi we sellem fetehal ihtifale bihi. Ýagny Şu hadys delalet etýär ki, Pygamber aleyhisselam ihtifal babyny öwünçäk açan Pygamber aleyhisselamdygyny. Ýagny öwünçäk jeşn tewellüt tutan Pygamber aleyhisselam özi. Her kim aýtýar, mewlid okymakda, jeşn tutmakda delil ýok diýip aýtýar, ýalňyşyp aýtýar. Ine millet yzyňa çykyp gelipýär. Sen eke gelýärsiň mowlud hanyny dogry etjek bolup, Hudaýdan gorkmany. Şeýlelik hem şuň hakynda delil aýtmaly bolýardy sen mowlud hanyň dogrulygyna. Awal başdan nirde iner? Allame Seýed Muhammed bin Alewi Maliki. Sen Hudaýdan gorkmaýaňmy? Malikiden delil getirýärsiň. Sen Hudaýdan gorkmaly dälmi şuň hakynda? Sen meger Hanefi mezhep dälmi? Kesen gelip furuatyňda Maliki mezhebe görä taby bolmalymy? Gözüňe döneýin, her zadyň öbür çarçuwy bar. Mowlud hanyýa bir güne ejaza beripdirler, bir çarçuw gurupdyrlar. We şonda iýme ýok, şonda içme ýok, şonda barahym bu bir hoşluk bolup dökan saçan ýok. Sen Hudaýdan gorkmaýaňmy? Seýi Buharyň hadysynda wagty Pygamber Hudaý Aleyhisselam men şu bolan günüm arada tutdum diýipdir. Musulman doganlar, Pygamber Aleyhisselam öz dogan gününi tejlil edipdir, dogan gününi ullapdyr. O-da araza tutmak bilen. Munuň özi arada tutma diýýärler iýmisizlik, suwsuz gezmeklik, Iýmesizlik bilen iýmekligiň ne gadar arasynda parh bar? Suwsuz gezmeklik bilen haý nuşabalary gandyrmaklykda, içip ganmaklykda näme parh bar? O nirde, bu nirde? Şu hadys delalet etýär ki, Pygamber aleyhisselam ihtifal babyny öwünçäk açan Pygamber aleyhisselamdygyny. Ýagny öwünçäk jeşn tewellüt tutan Pygamber aleyhisselam özi. Her kim aýtýar, mewlid okymakda, jeşn tutmakda delil ýok diýip aýtýar, ýalňyşyp aýtýar. Belki sahyh hadys Sahyh Muslimde gelipdir Pygamber aleyhisselam Araza tutmak bilen ihtifal etdi. Ondan soňra-da, Hanefi mezhepden haýsy bir alym şu Pygamber Hudaý salam şu duşenbe gün malahym men bolan günüm diýip araza tutdum diýerler diýerler Mowlud kany dogry diýipdir. Nirde bar şu gürrüň musulman dogan? Osamda balahym iki gepleseňde Hanefi mezhebe görä bolmaly. Hany Hanefi mezhep? Hanefi mezhepmi şu? Sen Mowlud kanyny Malikiden sabyt edip dursuň. Sen gözüňe döneýin kitap hem ýazýan bolsaň, jazwede ýazýan bolsaň, sen öwünçä gel Hanefi mezhebiňkini getir, ondan soňra Şafii Maliki-de şeý diýipdir ha, bularda-da ba ha diýseň bir zat biçdik. Eger öwünçä Malikiden delil getirýärsiň, o ýandaky gözüňe dönen biçäre awam garaçy-da seň baraňy sakgal sermeňe allanygly hyýal etýär barahym. Sen bir aňsyz adammyka diýýär. Habary ýok. Sen aldap duranyňdan gelen Şafii mezhebe görä fetwa berip dursuň, Maliki mezhebe görä fetwa berip dursuň. Ýarmäde ahun tagsyr iki getirdi, şu mowludy getirdi. Nirden getirdi? 35 ýyl mundan ozal mowlud bardymy? Nirden getirdi şu kesi? O Şafii mezhep piri bardy. O şoň üstünden geldi şu mowlud hany. Şuň şahudamy barmy? Hudaýdan gorkmaly dälmi? O Henefi mezhepde bar diýip, Henefi mezhepde gaýy şu bar zatmy şo? Aý şu şeraýyt iki ştada aýdylypdyr. Şu bir gün iki ijaza beripdi, aýa şum şo. Size ýyly on kaý okyp ýarsyňyz. Siz Hudaýdan gorkmany millet size şu gün Allah kesip ýarsyňyz. Millet size ynanygy siz Allah kesip ýarsyňyz musulman dogan. Milliard ta milliard harç bolýar şoň üstüne. Eý kaşki şunda sogap bolsam hiç musulman dogan. Emma gynansak-da siziň şu tutup duran mowlud hanyňyzda wallahi ýerine ýarym milliard sogap ýok. Ol halafy Kurany sünnet üýşmeklik sen namaz namaz geçirýär şundan çürim. Barha barha görlen zat. Şu ýoldan toba eden adamlaryň özi şahsen gelip maňa aýtdylar. Şu jelesede otyrkala oturan ahun molla kelalada biz diýe bardyk näme etdiýä diýe. Molla Abdul Kuddus Rudini türkmen de men ýaly kepleýä keplände. Şondan diýe otydyk diýe birden kumu ila seýidikum kumu ila seýidikum turuň pygamberyň ruhy geldi ruhy geldi. Diýip diýýär, hemme kişi galla diýýär, siz bu günki gün biz Henefi mezhepden delil görkezemizde, ýok, biz pygamber ruhy geldi diýemizde, ahymet, bura bir gelenmika diýipdir. Ha şu gelen ýalyk etýär. Bu günki gün fetwaňy üýtgedip gezip ýaň Hudaýdan gorkmany. Ýa Resulullah, Allah Tealanyň gorkuzan jehennem baryny öz şefaatyň bilen bir nijat berip pygamberimizden dileýäris. Eý bize pena berýän, bize kömek berýän müşgil işlemizde Pygamber diýip pygamberden ine dileýäris. Emma şol Mowludynnebiň içindäki enjam berilýän zatlar näme? Pygamber diýip pygamberden ine dileýäris. Emma şol Mowludynnebiň içindäki enjam berilýän zatlar näme? Pygamber diýip pygamberden ine dileýäris. Bes onuň üçin tamam biziň mewlidde okaýan zadymyz pygamber aleyhissalam tewsifi, ondan soňra pygamberden istigasa, kömek talap etmek, wesile etmek. Size bagan Alla ta toba bersin. Eý jemaat! Kyýamat gün jennete, jähenneme, oduň içine äwwelki girjek haýsy gyşyr oduň içine? Aýa munafyk iki jähennemiň iňki aşaky tabagasynda boljak munafyk girýärmi? Ýok. Ondan soňra Hudaýa iki diýen müşrik girýärmi? Ýok. Ondan soňra başga bir diller tapan girýärmi? Ýok. Şu jähennemiň içine, oduň içine äwwelin bar, Kebura magtan indallahi en tekulu ma la tef'elun, ol ahun ulamalar ki, ol meň gyşymda, meň suratymda bolup ýören adamlar ki, kepläp kesile durmaýan ahun ulamalar girýär diýýär. Äwwel alym girjek diýýär şu oduň içine. Oň yzyndan şeýle bolýan bolsa, merdim bizi beýle gümän etýän bolsa, bize Hudaý diýilýän bolsak, bize ki sen behişdi diýilýän bolsak, Bu jamianyň içindäki ihtilaflar näme yzyndan men tarapdan maňa meňzeş tarapdan adamlar tapylyp bir sri mustehep mesailleri ki mowludyň üstünde bir srile o tarapy kafir diýip o tarapdan ol dogry dä diýen o tarapy kafir diýip näçelik jawan oglanlarymyz bir mustehep meseläň üstünde ol o tarapy kafir edip ol o tarapy kafir edip ýer şuňa biz näçelik jawapgü bolmaly. Şu mewlud dogry däl diýdi, Kuran dogry däl diýip dine çykmaz diýip muny. Şu mewlud dogry däl diýdi, Kuran dogry däl diýip dine çykmaz diýip muny.